Gepýär aşgabat. Recep Gutluýewiň Saltyk bagyşy diýen saatly radio oyuny dinläň. Kalkın pelvanı yenip bayrak parlarınırla ho! Ay yerine bayrak parlarışıp duranırla ho! Evli kövliyeten görüşmeylik el vermenirle ho! Balkın pelvanın görüşmeye meyilli tapılmasa bayrağı koyunun cevaz Balkın pelvanı görüştürülecektir ho! Balkın pelvanı vermemeye diyem kanay. Ya vallahi. Ay bir de bir yatık karnına atık kalliyan yigitlerden bir olmaya kaçameli. Bu toy ule ýylyň halany Saltyk bilen Artyk Niýazyň durmuş toýudy. Saltygyň toýuny küllü türkmeniň her kuni jönüne gelipdiler. Bu toýy sowyanlarym toya gelýänlerim Saltygyň özi ýaly garyp gasarlardy. Saltyk özi ýaly garyp gasarlar toy edenni, olaň toýlaryny sowuşardy. Bir däl, iki däl, üç günläp aýt bilýetlerim gözüň gaşyny çytman aýdym aýdyp bererdi. Saat çalardy. Toýda düşen zatlary, pullary bolsa toy ýetine, toy gatanjy diýip goýup gaýdardy. Şunky Saltygyň toýuna gelenleriň hem köpüsi onuň şol toýlaryny soýup beren dost ýarlardy. Olar Saltygyň toýuny öz toýlary gatlaýardylar. Toýuň joşugyny hemmeleri ganypdyrdy. Turdy. Ýaňja Saltyga ädikdir duany edip kuşap onuň gelin çözmedi ýal çygyşdaňdylar. Başlar goýup giderelim ay. Ya wallahi näme. Olaň kaçkyçça geri ýoklay. Bugün ädil ertirem oturmaly. Gel ölme. Vur şöyle. Dur. Hadi yürü gittik. Bana gittik. Bolya yaşım. Vay kudularım. İdraçık fişleğinle hemen var aydınlar. Ayu qıyırlar, borçunuz nehir, tova, üstümüze bir yıkılay var. Neyme gelin görmediniz, borçunuz nehir. Kayraçık çekin. Al cemaat. Hani? Saltyklarsa ýol berin hani. Tüveleme Saltykcan, gel gozym gel sen abi ak telfektir kırmızının aşağını tanar yalım bolma. Bay. Ha, şu celenece de birini öğmen üstüden ya nerede gelen havaya valla. Näme gozym, jereneceňiz görünüşini aýdany bilen öwdü gowarlaýýamy. Boy firatına atta qaryalymeýse. Gelincan. Bu ağzı boşluğun gepine kulak asmagın. Hana Saltykjan beri gel. Şu ýerde oturma qaly. Uy, bolşun nägil olar. Berrak fiş berrak. Jerenece bolýar. Yine de fiş. Ne ony bolan? Hana kulli ýorgany beri galyp qaly. Arka çörek indirme, eşekler teptirme, düyeler kaptırma, her gününüz şad olsun, düşmanını bildirme. Artyk Niyaz. Hani yüzün açsan. Gülüydün görüp bir qanaýynla.
Utanmasana. Utanma. İnni bu güler yüzlüğün, kara gözlüğün. Bizde dağandan her gün beni gülüp karşılar. Uyolma. Uyolma, eridim. Yüzüngde olasana. Uyol, doğrun hayalimin ömrümü öz nurumu dağıma alıklaştın. Yine, bunun molli. Ey dünyada menden mağıtlı adam var mı kan? Yok bolsa gerek. Eridim, men öz arzumu ettim. İkimiz en bağıtlı. Yatsam diye şimdi tursam hoşumda. Ağımdan gitmedin. Bir yedek geceme de saltık diyeyim. Gecen katkı yedim. Yok, yemedi. Yüzüme seyretti de bir tüyüsü yılgıraydı. Men olsam o yüzüm kızarıp gitti. Şovunun ertesi olsa söz aytıcı geldi. Goncuma korkuyla nyarı oldu. İcim olara razıylık verir mi ki deyip canım çıktı. Gözümden yaş buyurdu vakti. Vah biçare. Gelin mela göz yaş kömek eder mi deydin? Hova artık ne yazan? Son ne eğili oldu? Hava. On son ağlamamam koydum da terime arkam verip kriyon olup başladım. İki kulağım olu öyle de. Hova. İcimin ente kıydımız yaş. Kıyıt çıkarma niyetimiz yok diyenini eşlerimden bir ganip yüreğim bir gürüsülle vurdu böyle. Yiğiden koyay. Ecen olara razıylık veren mırdı sen ne ederdin? Onna geleye giden hansaltık atına sür deyip iyidine attanayacaktım. Yoksa da sen ne ederdin ha? Uy, ne ederdin demem mi? Şu kara kelleyen sen yolunda koymalı olsa karşım tutmam koyardım. Ay canım benim. Saltık. Seninle tamamım şeyledi. Saltık can. İyiydim. Yer onsun. Ecen olur kovunun son. Sana zat demedi mi? Kovunum olmasa İcem ben yağdayıma düşünen bolmağa cemeli. Şu akadan bir neçe gün geçen son kalakamam daimlara yatımlık gitti. Hava. Öyle olsa bir ecemi kimiz kallık. Malları yatağına talıp geliyencem Ecem adam bir çaynik çay demleptirdi. Gelirime karışıp oturan eken. Hava. Kapıdan girelimem şodu olayına. Gel odayım. Enel gıydı olup bir çay içeli. Men bu sözün anırsına bir dadın bağırdığını çenetsemem düşünmedik kollum. Şu armağanı olsa ayaklarını uzayın salladı çay koyununu. Can malam, ilki baharda çıkan güller bir tüysül nedik görünüyor. Oları hemmelerin kuvunç bilen yolup takınyalar, iyit hıyalar. Tomussa olsa, şol alilvan güller açılıp oturdu da, onu ser salyan yoktur valam. Bu ne mi deydin Mulya içi? Ülmediği yine de baharım gelir. Bana içim şeyle bir tıkarlap seyretti öyle. On gözleri içimden geçip baryan aldı. Ecemin görüşlerinin önüne durup bilmeyen aşak seyrettim. Onu sen eceni düşünmeyerdin de artık ne ha? Hava, düşünmeyendirin. Vah, bağlıcığım. Yaş olyasın da. Qeyd maşgalada etil bahar gülü alır. Vaqtından geçse solar dögüdü verir. Men elimdeki kasem koyup Ecemin yanından kaçacak boldum ama olen uletimden mekam tuttu. Otur. Men Ecedirdim. Aytmağam men borcumdur balam. Ana söz aydıcılan iyidi dilen ok.
Şo gelip dur. Men gelen kowyň roýunmy? Ya da hayzy da bolsa birine taklanaýynmy? Yok Cican. Men mudama sen yanında bolasym Meliye. Wagtydym. O diýýäniň bolmajakdygyny özüňem düşünýändiňle. Ýöne men eneligim edip dözmesemem, kakaň birine söz beräýdigi, meňe jyňkymam çykmaz. Balam, men oglumam, gydymam sen. Menden hiç tat gizlemegin. Mesram bilýän eken. Dipemden kızgın suw ýylan ýaly boldy. Cican, maňa beýle diýme, neniň diliň bar ya? Ýydy näýil boldy? Ýydymy? Ýydy. Can gydym. Men sana beýle zatlar aýtmalam däldim göli. Dinle balam. Gyýr wagtym obamyzda bir ýigidi daşyndan halýadym. Söz aýdagy geldi, şolardan kadyp köp gedek garaşdym. Emma olardan gelen bolmady. Ejeme ýüregimdäkini aýtmakdan murda çekindim. Şeýdibem, oňa duşup bilmedim. Şonu egerde gydym bolaýsa, özümden sorap diýenne dernip, öz ýanymdan kadam edipdim. Ene şoň üçinem senden sorýandygymyň sebäbim şo balam. Onsoňam sen maňa bir gedek eje diýmegiň ýerine saltygam diýýdin gaýdym. Gün töýýän ýigdiň bolmasa, ertir kim gapymdan gelse şoň bilenim guda bolaryn. Yok Cican, beýtme. Onu balam saltygyň ejedi gelsin. Cican. Şoňem men sana habar getirdim. Artık ne alcan? Kakın kedin çıkarmadı mı? Kakam, şonu daimlarda bir gün ýeglenip geldi. Kakady. Sana garaşa gözüm ýolumda galdy. Mene saltyklara geliberiň diýendirin. Gydymyz gözümüziň öňünde bolsa men ekem göremok. Ay naçar maşgaladyr. Birden kömek gerek bolaýsa da, owa söküp ýörmez ýaly. Onsoňam saltygyňam garyplykdan başga aýby ýok kakady. Ejim şonna kakamy geplemege de goýmady. Kakam ejim bilen ılalaşdy da sesini çıkarmady. Artık ne al? İkimiz en atamızı attan salmarız. Men bizim häzir iki çäkligimiz edi. Ömürlük durmuş gurýanymyzda bir tüýsli ynanamak. Muhimmeli birinjimden mukadiýe. Hedim. Wah. Ece bolýardy. Görürsene teştirnip bolup ýygmapdyr. Wah, kakam görgülleri bolan bolsa, beýle agyr düşmese de düşmezdi. Ondan ilim bunun bolmasa, ayım bunun doğmasın nirip hakaydırıptır. Küllü Türkmen kimizin toymuzda dik dur diye dedim. Gördüm ha. Saltyk. Gel şun mer köýenäni ýatlap, gam kölüne batmarly. Men sen şirin sadyň aşygydym. Sen çalýan sadlaryňy dimme alman diýen ýaldyň diýedim. O sadlar soňlarym kulagymda ýanglanar durardy. Ýöne weli bir sadyňam başdan aýak dinläp bilmedim.
Birde çalınan saz beýle köýde yeter yetmez eşdilýärdi. Ediydim. İnni men sazym dinlemek üçin goňşaýa gitmek hakyň ýok. Mundan soňky döretjek sazlamy diňe saňa bagşlar. Uy, saz dinlemek meýlim bolsa, onu men her özüne dinledeýin. Uy, edýäniň näme? İlgün näme diýer? Hem bilir süýji okudadyr. Senden özgürler eşitmedi ýaly oşdan çalaýar. Onu soňa men ogurlyk edem aga. Galan ömrüm diňe saňa bagşatjak agyr edýdim. Ýalyr. Olum iğni dıglap gitti. Saltık yerini sıçrap turupdu. Tuğlu duran kılcı garı avalli. Ol artık ne yazıp berk bağırına bastı. Ediydim. Sen ecemin yanına var. Yağını kovduğumuz gelerimdi. Saltık, toýguny sen gitmeseňin, halk senden gaty görmez. Beydim, ediydim, galat bolur. Kaplarında leş terilip baryaqa. Doğun garnaşdan talanıp durga. Oban gerin gıylarının namazına degilip durga. Ata vatanı tıyıq çekiliyaga heyde durup bolur. Bar ediydim, sen ecemin yanına var. Yok, gitme Saltıkcan. Artık Yok, sen men beydim. seni koyup bilmen. İlgünem sen kalanyň isliye, menem eceňim. Oh Saltık, kalayın. Gitme ediydim. Ağlayın. Düşün men gitmeli, men kalıp bilmen ağrı. Yok. Bar sen ecemin yanına var. Hoş edeydim. Ege bol, gözüm yolumdadır. Saltık kılcın tigirip söwüşýär. Ol aç artdan ýal düşmanyň öz alýar. Düşmanlar kaçıp başladılar. Saltygym obodaşlar bilen olaryň ökçedini bildi. Ol düşman cümbüşden arýar. Kelletiniň gazygyny ýygyny bilen atlylan bir habardy. Häzir ol iki düşmanyň garşyna döwüşýär. Şol barmağın düşmanın ikisem ýygyny birden böktüler bolup, bir zat gelip saltygyn gerdenini bat başlady. Ol entirepläp, soňam yere ýadylyp gitdi. Diňe şol wagt özüniň ata süýrünip barýanyny duýup galdy. Soňam huşuny gitdi. Obodaşlar saltygyn jesedini wepat bolan gerçekligiň artyndan tapmadylar. Aradan 5-6 gün geçenden soň bolsa, oba ýaşullar ýagnanyp saltygy boşatmaga gitmeliň karary geldiler. Olaryň pikirlerini saltygyň ejeti bilen artık näde aýdanlaryny olar. Bir jan üçin 100 jan gurban bolmasyn. Doýut şerek netibeti bolsa gaýdyp ger. Saltyk diýer bolsa hükban geler diýdiler. Maksatları üçin bolsa ýaşullary hoşallyk bildirdiler. Yara. Näme ağaç çöden emrip durdun haw? Aýaňy salak mı? Öňe.
Leyla Hanım'ın cayal ovadan mekan beyk cay bir vilayette bolmalı değerler deyip han ağamız ayttı. Ayttı. Yana itin oğlu yana. Sen Leyla Hanım'ın öz cayını salmaklığı size ananızına şükür edin. Onun derdine yarab bilseniz ne mırmanız var ona? Yan kovma. Nema ayağınızı adilen okmayı. Yürü diyen öt senin var diye. Vah ağamım şururlarınım yallap yürden. Şururlar yallaplar. Yal yağları tezrak. Ben han ağamın yerine olan olsam. Ulan hemmeti biriniden bıratadan mulan yani. İçinde birdir yarım. Yüreği ukuduna doğuşmadım. Vah, donuzun ağı neyme, karası neyme değil lan o. Hey! Sen neyim dedin? Han ağı uçursuz artık mı adam diyen men? Men han ağın yerine olan olsam. Şu bir vakit cehennem edip. Yavaş! Han ağı işte derine samanı kar. Sen oğuta ağırın istesen mümyaşı deydi gamsı bilen aldırır seni. Tayok değerlinim yolu talarmış. Ne bilirsin can ağır yatın ayt? Ay bizi can yanma derler ho. Valla can yanma. Adam başına bir tane daha götürülmedik olup dururlar. Ana, ora arkanına kayıttı. Hani, bir iyiyem öyle ettirler. Hey kardeş. Bunu bizim nedir? Hey, buna menkülere şimdi de alha gayrı kendine taraf tera ver. Ne? Benim bırakın o. Vay teyze tıkay. Vay benim yerler. Armağan elim mağlup olaydı. Yoksa sen canını cehenneme verirdim. Armağan önkü yüzüm armağanırdı. Ziyanı yok. Adamın başına alıp duracaklar yoktur. Bir de geçer. Vaktiler azaplaşar. Men azaplaşmasam nedirlenmez azaplaşar. Adamlar. Hani işleysiniz olun malum. Tiz dargan. Men şu tizur edet çekmem. Hey akmak. Hanı korun elgalara satan kim olsun? Düşenme. Ana ağamın hükmünden soň öz elim bilencik özüm. Orap seni. Ara. Han Leyla atlı yeki täqqidi üçin dağ qayalan qaradaşından yoğunlup täze köşk tallyrýady. Äpet qaradaşlary ilki bilen çapmak görgüdi. Soň onu dört burç edip timarlap oğudunlamak bolsa onunum kyndy. Şeýle uzakdan arkaňy götürüp getirmek bolsa aç ýetirliň enkin alýady. Uzun onun dowamyny bir döwüm çörükden başga gazgyn nahary gözü düşmedik ýetirlerin soňa es saýlyp ýykylýady. Yıkılan yerine hennege süýräp dünýadylar. Saltyň han nökürni urmagynyň sebäbi şoldy. Saltyk getirilenini han öz dost ýarlary, ketgudalary bilen keyp edip göwün açyp oturýardy. Kaderler dur şurada. Ana şu sizin nökerleriniz. Temmal. Leppe. Yer batır yigit. Han nökörünü el galdırar yali. Size kim diýerler? Saltyk. Näme? Adyňy ma bir töwra.
Insan adını da mengbeyanok bir tevra. Batırların adını da mengbeyanok. Geda adı da olsa bilemok. Sen näme han nökörünü kolgallırdın itin oğlu? Näme? Ödün diri kalırını ödeyermin. Cevap ver. Han. Bir kadap bolup kıyıqırıp ödün horlu mu? Sen kıyıqılığındanam. Ödüngdönüm korkuyan yok. Sen bizim adama ölüm getiriyorsun. Zulüm getiriyorsun. Emma bizim neslimizin arnamı sip can veriyenliğini sen yattan çıkarmak han. Sen o dökün kanlığın. Biberiyan zulümlüğün iyidegisiz yatara ütmeğin. Men öldürünün bilen küllü Türkmen öldürüp bilmersin. Bizim kanımızın yeri daman her damcasından teyze saltıklardır, saparlar dörer. Yine olur haçanım burada. Sen bilen ama kılca hasaplaşarlar. Be büyük yönü yigitler, deysen akıllı diyen. Onun diyenlerin canı var. Nökörler bilen sangırlaşar. Dine şeyle yetirlerden korkmalı. Sen näme sevilip dursun it oğlu? Sen kimmen kim? En tek şu ömrüme çenli. Bana cevap verin adam bolmanı. Gel inni öz yesirim. Öz kulum bana cevap verin. Kim merca edin? Halleppe. Hay peder. Hadi gel. Durun. Hanaga qaharlanmam. Büyük bir tanşı demeyin diye. Men bunu nerede de orada bir yerde gördüm. Gören yerini yatlayacak bolup adarı kalmağın näme? Akidinde yetirlerin gözünün alınına dardan asın. Koy hemmelere sapak bolsun. Leppey, anağamın ömrü uzak bolsun, devleti yegidilmedi. Hani, ama! He, yadıma düştü. Hanaga saklanın. Näme? Adoluk sabredin hanaga. Son bana Tanrı yalkasına maydarsınız. Bir dutar taptırmaz mı ka? Dutar çalıp bilen eşek bolsa şey deriyor mi? Dutar! Hanaga dutar getirin. Saltık başı, men seni onu tanıyan. Dutar bilen başın kutursan kuturdun, kuturmasan han bir gep bilir. Hanagamın aslam Türkmendir. Sana düzmez. Men dutar çalıp bilemok. Bu yurtda mekan tutuvam. On men Türkmen nimesi näme? Sen sağdın kendin leptim. Vah melğun. Nem için şovatlardan kimdini tanımadım kam. Tananmalamdım. Köneni atlamazlarım, ölçürmezlerim saltık bakşı. Oyuncu utulonu bilse yaxşı deyiptirler. Utulonunu boynuna alağadan hanagan göğünden turayacak. Halar çalıp versen şondan kovsu olmaz. Hanaga, bu elini boşaltmağa buyruk verin. Başadın. Halleppe. Hadi. Saltık eli boşanın hanın üstüne dıncıktı. Han nökörlerinin köpölmöğünün heder etti de duruverdi. Ol getirilen dutarın yüzünde seyretmedi. Birdenim yankı dutarı qarıbap aldı da şavırım kakıp başladı.
Ela bir batırılgı yatan sağdan nekenin. Şeyli adamların bir karış eder mi? Gelageden hanağı mene sağdan nıdırın diyeysen olmuyor mu? Mene sağdın söbedin kadırına milyansın duydum hanağı. Senin için adam bilen hayvanın tapavudun var burada yaxşı. Hanağa, bütü kıyıgıt değişmeyenin ot görüyenler. Öz iline de adamları dine bir saat salmak değil, şortu sözler bilenim kızıl kılan gülüştürürdü. Hova saltık başı. Sen şunlar şirin mukamların bilen, hanağın göğün taptın, hanağın senin yağıyla etmez. Leppi ağa. Sağdan nanı hammam eltip yuvunnurun. Bu? Özüne de in onut parçalardan halat serpa edin. Onun giyim gezimleri şu oturanların kudan pes olmadın. Onun şuunnen beylek han sağdan da sıdığı var da olsa hemmelere haber verin. Bu? Menden başka bir adamın şuna buyruk vermeye hakkının yoktuğunu aydıp koyun. Han sağdanlatının 4 tarafım açıktır. Düşnüklü mü? Düşnüklü Leppi'ye. Leppi'ye, düşnüklü. Barura! Buyruğu yerine getir. Leppi'ye. Saltık hanın hem primlerini düşünýärdi. Ol bir wada han sağdynasy bolmakdan boyunum açyrdy. Emma bir sebep bilen açma başarılır diyen akla gulluk etdi-de bir pikirinden däni. Saltığın ustad sağdynlydygy hakyna habar tiz wagtyň içinde goňşy hanyrdy etdi. Ora şeýle ustad sağdyndan dinlemek üçin ýurt söküp, il söküp gelýärdiler. Bugünem özüni göwüni etýän menlerem hanyň kaýygyna çypdylar. Bularyň artyny han bilen saltyň artyna çöp atyp bildiler. Saltygy satyn almaklyga hyýallanýan adel. Al şerapdan kelleri dumanlap duran mihmanyň göwrüni açmak bolsa, mydama saltyň paýyny düşýärdi. Saltygyň bir tüýsli bägdeýler bilen öwrenşip gidenýärdi. Mihmanlar saltygyň şirin mukamlarynyň owadyny benni bolup otyrdylar. Hanağım. Näme? Bir çemçe hanım öt. Leyla hanımın jaýy şu dişine gitdi. Näme? Näme saňylyp dursun? Agzyňa suwalan ýaly. Gepin köpeltmede tirak düşünür. Hana, olur yine de işten boyun açırýarlar. Hanağımız barymyzy kılıçdan geçirdi de daş çekmege gurumuz ýok diýip şu ayaklarını bir ýere diýrätdi ular. He, olara kamçı metönok. Göğünü olmasa hanağı tenler ülün yani. Biz ağaç işlep bilecek dälişip durur hanağı. Ne etmeli? Men size wagtyna ýarlaň diýip aýtmanmydım. Ya da men hökmüm size. Aýsynlar etdik hanağı. Sen bolmy? Han. Gamşy goşok tutsaň eliňe ýerden naklama wadyr. Han olaň ygtyýaryny bir men elime ber. Sen ol etjek bolýan oýunlaryň men üçin täzelik däl Serdar. Olary ölrenim bilen gydymyň jaý salynyp oturmaz. Onun başga bir ilajyn etmeli. Başga bir ilajyň diýdiňmi? Bir de şu ýaşymda sen niýeti üçin alaç gözläp biren adamlara duşmanlyk kanaga. Serdar diýene? Ýa. Şolaryň hemmesini saňa wagşy seni kanaga. Ýene sazanlanan bile berersin. Senin işteňe edil. Yer bolýar. Şuurun goýalla.
Lekar! Ay, lippey. Häderin özünde oların hemmetini yallan. Ondan yine de işi kol. İçine berder yarımı işten boynu aşırmak için dil yazdıraysa dilini gömüyünün için. Lippey hana. Ura! Lippey. Peh peh. Keyipleri bozdu. Hani saltık yine bir kısan saat çal. Koy ol saatlan serdarın gövünü götürsün. Hanağı diyene, bunun hakikaten bir baylık o. Çalyan sağların her birime 100 tümeni deviye. Sade tümeni çalışıp olmaz derim. Sağlığına, bu sağlığın adını ne diyeler? Dağlara var. Dağlara var deydin mi? Hov. On kumlara varan bağ mıdır? Karadaş dağlarınızdan, tozap yatan kumlarınızdan sağda salyanızda bekişte vurup oturuveriyorsunuz. Ne mekanağın sayesinde günnüşmeyen çar bağları, sen şol tozap yatan çölün çöde, kumun çöde yok muydun, ha? Avaşı kara çıkarıyal dağınıdam yok, düdüngüdem, halşan vurdun, hazan yeli ötüp duran, yine bir kumukluk. Ine saz düzem şu çar bağa, çak çakuruyan şeyda bilbilden ovana düz. Kalıverse seni öz perdendinden ey görmedi pes görmeyen, dörlü dümen iydirip, dörlü parça giydiriyen hanağın şöhratını sağda düz. Onun şöhratını şöhrat koş. Şonlu ol sen kadrını hasam kovuler. Koy şol sağlar hanağın şöhratını küllü Türkmene yayrasın. Bugürüngler saltığın kuluğunun yele yanını geçmeydi. Onun bar kayıgısı ne edip iyileştiğini halat etmek kakınmadı. Ol çalyan sazları bilen hanın gugunu götürdü. Han olsa beğencinden 2 volt bilen oldu. Ol saltığın şuunkı saz çalışyal çalınını mununun eşitmeyenini. Gelen mihmalın hemmesi ank oldu. Han, serdarın, han ağımızı şöhratlanır diyen sözlerini eşitip öz yanın makullanım olsa, ol mekirliğe salıp, saltığı özü vardı, sağ düzmöklüğü talep etmedi. Ol men bunun diyenlerinin hemmesine deyin, onson özüm düzör diyen aklı olluk ediydi.
saltık diýeler. Mene dogruýmaýsam sen pikiriň bilen gatyr alalaşmam baramok. Ama ýanky Han agamyň şu çarbaglaryna saz düdip bilemok diýmeň bilen alalaşyp bilemok. Ýanky çalan sazyň görne ajaýyp saz. Sen şol todap ýatan jowdaly garagma, o jordur sazaga şeýle saz düdip bilýän bolsaň, bilbilleriň şirin owazynyň hududuna araň atýan bu çarbaglara saz düdip bilemok diýeniň bilen hiç alalaşyp bilemok. Ýok. Wah, men Han agamyň ýerine bolan bolsam, saňa saz düdürdim. Wey, ýogda bir ýanky sazyňa näme diýerler? Söýli halan diýerler. Besaz ilki dünýäniň kulli türkmeniň iň owadan gyzy. Söýlüğünün ýüreginden turansaň bu sazy söýli halan at goýupdyrlar. Şol el ayak darka bölünen gelin gıylanıdan peridat ýalydyp goýaýdyň aýzaldyk. Qarganyň gaz balasy her kimiň öz balasy ýipdirler. Biziň gelin gıylamyzyň el aýaklary jaýryk bolsa da ýürekleri bölünýän nälir. O jaýryklar zähmet çekilip ýarlan ellerdir. Awşam netjek bolanda goýruk ýagyny çalsaň aýyrlar da gidibidir. Onsoň siz todap beten garagoma saz diýäňiz diýdiňiz. Hawa. Her kedadyň özüniň bir lezzeti gözeligi bolýar. Siz ömrüňizde bir gezek şu garagomyň urgun çägetini ýapyp içine tüsüren tüňçäň çaýyny içip görmediňiz? Egerem görenler bolsaňyz gerek. Hawa, şu gara tüňçäň çaýyny içersiň boli. Şu wagt bir şagyga dergeler. Ine şol şaglap gelen deriň ýetiri bolsa, urgun çägeleň üstünden bir tüsülji erkin şemal jagada ösürdi. Ýakaňdan girip arkaňdan çykyp gider. Ine şo şemal bolsa, bu jagat çarbagyňa däl. Eýlemseň beýişdiňe de gaýra otur diýdiler. Ine şo jagat şemalyň özüm bir giden ýürek gopdurjy sazdyr. Onsoňam tawşana dogduk depede diýipdirler. Her kim öz ýurdun söýer. Biziň bir çarwa halkymyz bardyr. Olar ajam bolsa, ýalaňajam bolsa, horam bolsa, erkinligi söýýärler. Şo erkinlik diýbem jan berýärler. Ana, sen mihmanyň hemmeden bir ketuda adamlar. Onsoň olan göwnü tapaýanymy özüm kim görüp baramak. Soň kuwatda bir tüsli özüňden gözüme gün gelikçe asy görünüp barýar. Ogun birdir yarım saat etmegidi finansyp gördüm. Bir tüsli uzagynyň bir zat bolaýjak geldi öde. Ez iýleşleriň ýanyna barsaň belkem göwnüň açylyp ilhamyň joşur. Sen iýleşleriň ýanyna şu gün ýa-da erte bardy. Bir näçe saat çalyp halaga. Olaryň göwnü açylar. Seniň hem göwnüň açylar. Goýgor hanaga. Hey, olaň ýanyna da baryp bolarmy? Olar meni edil düýtmedi därler ahly. Müň janymdan bir janym goýmadylar. Olaryň belesleri gelýän nälerler. Ýanyňda adam bolar. Hiç saattan çekinmedi barıver. Assalamu alaykum ýerleşler. Wa alaykum. Ha, saltyk. Sene tüýs Han adamsy bolup gidipsiň. Hey, saltyk. 40 ýyl maýa edinçäň, bir ýyl neri gelgen diýipdirler. Han agyň hökmüne etmäge geldiňmi? Hawa Murat. Şonu aýtmagy geldim. Hay, seniň bir
Ovadaşlığın bilen, karındaşlığın bilen bir. Öz elim bilen kanın kotu derman ederin dönük haramladı. Murat oturan yerinden saltığın boynuna öktü. Saklanın. Han ağam buyruğunu bilenin yok mu den saltık? Han ağa bilen, özüm urlaşar. Koy verin onu, koy verin. Bir seni helaklar saltık. Koy verin. Koy verin. Onun bilen ben özüm hesaplaşarım. Ona ansa dölüm köp bolya. Al berkel. Siz Qarul hanağında varın. Yönü soyerdin menden gözüňizi ayırman seyredip durun. Gören guli siz barkaňyz bulan men bilen gürleşip baraslar gelen ok. Hani siz ýok wataňyz näder keler? Bar. Letbey. Halep bey. Yerim rahat. Näme? Men öldürenim bilen kesegiňe görür etdiňmi? Näme han ağamyň garşysyna gidip barlyk günüňde watarny etdiňizmi? Siz nämeden boyun gaçyrýaňyzdy bir düşünýäňizmi? Hey, düşünmeýän bolsaňyz gerek. Leyla hanum ýaly Peridadyň hyzmatynda bolmagyň özüm bir bag tahyry. Siz bolsa işden boyun gaçyryp ep berip ýatyrsyňyz. O zaman bilip goýun. Men han adamsyryn. Hanyň maksatsyryň. Han agam meni öýlişiklemetjek. Mal mülküm berjek. On bir sözlü adamdygyny hemmäňiz bilýärsiňiz. Ana sizi bolsa, Leyla hanymyň köşüri gutoranmadyňyzy bendilikden azat etjek ol. Onu tamam yine de bir zat, Murat. Sen men han adamsygymy bilmäniň üçin günäň geçýän gereklikçe. Egerde yine de bir jigedek maňa kol alýarsaň, şu soňunyň nähili boljakdygyny bilip goýaň sen, bolýarmy? Altıp gurrunu başlandan gözünü kapıp başladı. İyileşler şonun son saltığın pirimine düşünülür. Ol her sözünü çına verimsiz, canını sızdırıp gürleyadi gülü, onun yanı durun nökörlerim onun sözlerini can tenlerine inanırlar. Son oka olur, bu öz adamız deyip onun arkayım olunduğunun son Qaragulhana atarıp kurulur. Olorun hemme pikirlerini dolu ağın saltık bolsa, olur eştir ýaly sesini hasam bat berdi. Onu tamam eşitip koyun. İşten baş kaçırmaklık, oňulluň üstünden ertmez. Şoňa düşünün adamlar. Han ağam sizi watly watyna naharlamalyp nökörlere buyruk berdi. Maňa bolsa, aýdym saz diýilen zat göwnüň açar, ruhuňy törer, illeşleňi saz çalyp, kulaklarynyň posuny açyp berdi. Ine, men häzir siziň üçin bir näçe saz çalyp berjek. Can, elin gözün dert görmedin. Hepili ovamıza ayrılıp çıkını dönü miniyim. Sen sahadıgın menin köp dinleyen yok bolsa gerek. Emma men şeyle sahadı entek eşitmendimle. Siz bu sahadı öňeşden närsiniz adamlar. Bu saat Mehriban o bolanmadyň.
on garnaşlamyzyň keşfini kurutdun buryan. Zat olmaly. Bennilikde dören zatlar Muratcan. Saltyk dutaryny hasy belentden düzdü de käde sara başlady. Akça ola. Eyvah, senin uyguda kol. Emrin olsun başsan. Saz başlanın birden, ikiden yerlen turup saltın yanını hasıl yakın oturdu. Saltık bozu şol sağ çalıp oturun yerinin düğünün mer tayarlap koyun iyi getini yuvaştık bilen yere tarap oklap koyun. Kullu kaçın gecesi giyici, yolsuz yodusuz yerden yürüdü. Dansa verir ne olsa, onu ertiyerin şapağı, öz ovasını karşıladı. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Gulli, saltıktan näme habar? Saltık, hanın sağdanladı. Şaunu var. İlkilkiler olum biziň bilenni. Birgede kanı körlerin biri, biziň birimizi yenişti oli. Ol durup bilmeyen nökörün kulağının düýbüne soňşurdy oli. Hanım onu ölüm cezasyny berdi. Şonu biziň obamyzy bolan bir jansyzyň biri. Diýsen ökde sadanlydygyny aýdan bolmagy çemeli. Ine şondan soň hanyn öz sadanly sedip alyp galy berdi. Gulli, men oglum boljak bolsa, biriniň duran ýerinde durmalydyr. Inesi, Beýdip han sadanlasa bolmaly diýerler. inesi. Tolgunmasana beýdim. Saldyk öz eliniň, öz watanynyň ogludur. Ol namarda däl. Namard bilen ýoldaşym bolmaz. Gulli, sözüň köpeltmen, düşünürip çık aýtsana. Wahy. Siz bana düýünden düşünmediňiz. Han sahadanlysy diýenim bilen ol bize dönüklük etdi diýdigim däl ahyry. Menem gaçıran, iyilleşlerimize nan tapdıranım. Şirin mukamları bilen göğünümüzü açanım saltık ahyry. Ine, şu jaga soğudum, artık näde oğuşur deyip, menden iyi verdi. Alın. Bak artık näçe. Saldyk.
Hemler giden soň öýde owaň ýaşlylar bilen serdarlar galdy. Gully bolsa olary ol ýerde görýän hyppatlary bardy, uzun giýjilep gürrüňlerdi. Onun gürrüňiň dinläp oturanlaryň hemmesi bir agzdan uzağa goýman, olar boşatmaly netije aldylar. Olar oňorsalar ganyny hökmünläler. Han sakçylaryny nähili uğur bilen ýok etmegiň planyny hem düzdiler. Bardygyly duýulaýsa öli iň soňky demeçini söwüş etmeli. Gully bolsa 3-4 sany ýigit bilen saltyga habar bermeli. Ýurdu beret çapar diýilşýäli, hemme zady bilet gully bolsa, bişik batyşyny edip ýa-ki gara ulun ýanyna duýdurman geldi de, oň janyny cehenneme berdi. Süýjü kodyatan sakçynyň akbalym etdil gara uly oluşlaryny kal boldy. Bu habar ertesi gün hany etdi. Ýurdu belet çapar diýipdirler. Bu kimde bolsa bir belediň işi. Han şoň agşamary hyzmatgar gelin gyýylan hemmesini öz ýanyna çağırdy. Men size haýpym gelýär. Öňkü pikirim köş gotaran soň hemme ýetirleri boşadyp, şolara da sizi berip öýlüşikli etme hyýalym bardy. Emma ol hyýalyma başa barmady. Inni şolardan diňe bir galdy. Olam saltyk. Men saltygy öýlüşikli mally mülkletmek isleýär. Ýöne baryňyz bilip goýun. Kimde kim saltygyň göwnünden tursa, men ille ýok toý edip şonu saltyga berjekdirim. Saltyk men ýetirim däli, ol men sadannam. Han sadannasynyň 4 tarapam açyk bolmaly. Saltygyň maşgalasynyň 7 pıştyna çenli iýişşegi hanlykdan berilmeli. Men araňyzda iň bolmanyna biriňiziň bagytly bolmagyňyzy isleýän. Ertirin daňamatdy. Günem doğdy. Gyýylyň hemmesiniň gözleri ýollady. Çaýyň ortarasyny ýazylan saçagym näme ňymatdyrdan doly. Beýle bolalynçylyk olan haçyn görün zatdy. Gyýylar saltyga bir-birini ot görünjek bolup jan edýärdiler. Öz bagtlaryna garaşýardylar. Saltyk başy, gözümizi ýolla goýardyňmy? Assalamu alaykum uýalar. Siz geliniz bolýym, üstümize bahar güneşi çaylan ýanyp aldy. Görün nähili ajaýyp ýigide keniňde. Telpeňizi çykaraýynmy? Sag bolýam, özüm çykararyn. Naşylardan birimiz han gelini bolmaly. Näme diýdiňiz boldy? Han agaň Leýladan başga perdendi ýok diýerler ahyry. Bar. Uy. Onu näme üçin men onu bilemok? Ol sen. Saltyk. Nähili? Göwnüň açylýarmy? Bolmasa göwnüň özüm açaýyr. Uyam. Bilemekden ol uyam. Utanmayamam.
Göğünün açmanı tileyerin. Uyolorım. Canlı onnam. Bir yurtta men göğünüm açıp bilecek zat bolmaz. Men göğünümü dine artık mı yazım? Sen öylenen mi Saltık? Hava. Çağağınıdan var mı? Doğruyum aytsam bilemem. Öylünün icamın beni yarımdan ayırdılar. Vah yolam. Sizem öğüt elinizde bulunmursanız, bir eşiklere mühim etsiniz. Sizi görüp yüreğim havap, ağım tuttu doğunlu. Yurdundan ayrılan ölün çağlar diyen bir nakılam vardır. Sizin hem öğüt eliniz var. Öğüt koyun veren yarınız vardır. Size hazır bir toparını açar bendiler. Hanğala olmasa, sizem şey edip durmazsınız buyurdu. Saltık, sen ne handan, ne de sultandan çekinyen. Sen bizim kamgayın göğünümüzü kamlandırıp, derdin arttırdın. Biz naçarlığın elinden ağlamadan başka neyeme gelyer? Bizim sunnun başka başarayan dadımız yok. Hanağa, kim de kim Saltık başıyının göğününden turup sonra yarasa, toy tutup maksadını getirecek. Üy tutup mülk verecek. Sonra öz yurduna koyverecek diyen son, bizim himmemiz ne edip sana yaranmanın alacını edip, ne hile senin göğününden turacağımızı fikir ettik. Uyolam, sizin hem meğdim oğudu, hem gödül, emma men artık ne yazdım men için sizin hem meğdim oğudu, hem gödül. En bizim günahımızı geç. Zireli uyam. Bizim sol ayrılık oğudunun pidaları derdimiz bireken. Sen kamgayın gününgde kamgayın bolars. Saat gününgde de saat. Han bizim etimizi çiğşe düşse de biz kaydıp. Uyolum. Sizde günah yok ahiri. Bu zatlan hemmesi hanım. Saltık boğun. Yuvas. Yuvas han eliyer. Kayıtlar yerine de geçin. Men bir yeri gelip şirin mukamları, müngmirgedek eplenyen nädik bedenlerin tanıslarını görütmeliýärdi. Sen hem molly, hemmeňiz ataňyz ölen ýaly ýüdüňize sallap otyrdyňyz. Men size Saltyk bagşyň göğünü açyň diýmänmidim? Cevap verin. Näme siz ýata geldiňizmi? Anağa. Bular göğün açma keyfini koymadılar. Sen işin adam azdırıp görmek. Sen ediyen pıssıpıcurluklaryny bilmeýänler öýtme. Binahili gep bollu anağa. Onu ýödüň bilýänsiň haram nan ýagysy. Men sana terpa edip, gijegünni ýallap, meni wasp edip bir saz düzdiýsem, başarın ok. Emma öz obodaşlarına gedek gelinne, iki paýaly çalyan haram it ogly. Şolary kaçıranam senmişin. Anağa. Ol iş olan güni. Men sizin öz ýanyňyzdadım ahiri. Seninni bay gürlersin ha. Gürlemänem bir var. Oynetse oğlu, çınletse atası deyipdirler. Sen kim, men kim? Sana öz sıyılığını bilmedik it oğlu diyerler. Hey ne körler bärik! Bunu şädirin özüne zınnara taşlan.
Saltyk oklan çukurlary 10 adam boyununum çuň kadryn gurrup goýdy. Öň düýne qızgar gardan 3-4 gün geçip geçmänkä saltygyň el aýagyny agyryp başlady. Dur! Anağımın fermanını esmedin mi? Leyla hanım, o bağışı yığdı yuvu vardıp getirdi, pöküm etti. Anağımın havarı var mıdır? Hava, onu ödü ferman verdir. Herine, iyilik kola varsın. Leyla saltyk gelýänçe ödüm bir kimse tiýjedi. Gaşlaryny sürme çekdi. Geyini bilenini geyinni, birini altyn guşak bilen guşady. 10 marmygynyň 10 soň. İňçiden uzun qaryaly alkymdan aşağı gaýdan uzun boýnum lagly merjenler bilen mededi. Şu duşu üçin ýüpek parçadan ýörüte niýetläp dipdiren libaslaryny giydi. Al wasyň aňyrsynyň edil alydan ýal çalarak görnýän beden bolsa, nara oşýan ýaňaklar bilen bäslislik edýän ýarly. Ol per şökçäň üstünde per ýasygy ýapylyp ýatyrdy. Saltyk üçin şonuň ýaly şökçedir ýatsyk, onuň ýazdy maňlaýyny irejelip goýulypdyr. Ol saltyga garaşýady. Saltyk. O gadyňy eşitdigem şirin tadyňy dolu dinläp bilmänligime gynanýan. Ine şun atamyň owada ýoklugynyň peýdalanyp sadyňy tek özüm dinlemekçi. Ne derdin? Maňa salt salyp berermiň. Ay, biz bir yetir adam çallysaňyz çalarys. Dur diýseňsem durarys. Uy. Siz höküm bilen çalýan tadyny del ahyryn. Öz elimde şeýledim. Bu ýereýsim öz ýeliňiz dälmi näme? Ay, tawşuny dogduk dep edipdirler. Saltyk, men seni jedile çağırmadım. Sen sadyňy dinlemäge çağırdym ahyryn. Çağırdım diýmedi. Getirtdim diýse. Yok, yok. Getirtdim del. Çağırdım. Men şeýle günüm gelmegini gör näçe wagt beri arzu edip ýördim. Men han gyýdy bolamsoň, hiç bir adam maňa söz aýdyp bilen ok. Ay, gün güýçliňki gowurga diýişleňki de. Sen karlanma. Sakyň soňra seredim diýipdirler. Hawa, menem öz göwnüm ýetmeýän adamymy söz diýdirjek däligime senin gözüň ýetýän bolsa gerek. Egerde sana lakatamsaň, özüm çağıramsaň, anhaşy içine gül pürkülen, giden boş şaýlaň içine sen bilen iki çäk galamsaň, sana göwnüm ýetýändigini aňsaran bolsaň gerek. Sen şoň ýaly gorroň adamsyň. Sen köşü hatan tahryn. Wah! Nereden sen bilim vilayetimize düşdün? Tüs men üçin dünýä iýnimi kän diýen. Men sen sadyňy gaýta-gaýtadan dinläsim gelýär. Şol saatlara goşup tans edesim gelýär.
Men yüreğim bahar bulağı ýaly joşa gelýär. Saltyk. Ana kahvan alyrsana. Ol biedeplik bolar. Men din almasalat edip bilmen. Binähli gurrun boldy. Eger ataňy da istäýse, Atamdan korkma. Atam ikimiz üçün gerek bolsa köşügüm salyp berer. Sen elini ıssy suwdan soğuk suwa urmarsyň. Eklenç gaýygydan etmersiň. Sen ogul deregin tutarsyň. men garyplykdan başga gören zadym ýok. Hawa, ondan isleseň sen ýurdunda, isleseň bu ýurtda ýaşarsyn. Atam sen mukamdan aşyk ahyryn. Täze mukamlar bilen hormatlarsın, şöhratlandırarsın. Ýok. Men onu başaryp bilmen. Onu tek, men hakda düzersin. Onam başaryp bilmen. Näme? Başaryp bilmen? Näme men senin şo çorlyk ýylyňyzça da ýokmy? Garga da öz balasyna ak balam diýermiş. Bu näli gurrun bolýar? Sen meni kemsitýärmi? Wey, dogry maýdanym bilen kendetdim bolmady Leyla gyz. Sen yetmedik açalyňa eli bolýan ýaly. Men ondan gorkamok. Men bir wagt boýnum aldym. Esleseň häzir jellatyň çagyrtdy maksadyňa ýetey. Men seni inni hasam. Saltyk. Men sensiz ýaşap bilmem. Maňa rehmet. Eger esleseň hyzmatkaryň bolayyn. Eger esleseň aýaňy ýuwayyn. Köşeşiň Leyla gyz. Ýok Leyla gyz. Sen hem gözel hem nädenin. Adamyň eline aksyny alsaňam, şu maňlaýyna aksyny almarsyň. Bir nejeler özleriniň döwletini, baýlygyna buýsunýar. Ol ýalňyşlykdyr. Sen nähil nädenin bolsaň da, men ýüregimin bir burçyny sen üçin bir jennegem ýer ýok. Ýok Leyla gyz. Ganar däl güýç bilen salar ýaly. Sen nähili bir yüreğim adam ekenin. Yüreğim daştan bolmagy çemeli. Ýok, daşdan adäl. Onu näme? Men üçün yüreğimde bir jennetçe yer tapylmazmy? Leyla gyz. Sen gözelliňi at takan bolmasa gerek. Ýöne men ýüregim içinde başga bir ýürek mesken tutdy. Men ol ýüregi sen ýüregiňden aýryp taşlaryn. O diýäňi diňe ölüm maşarar. Şeýdemi? Ýakdym. Gözüm görmesin. Lebeyn. Gayrık meydança cemaati yığınan. Yaşlıların birim kalman şol meydança girsinler. Saltyk bagşyny alyp gelin. Onun sadyny dinlejekdigimi aýdyň. Bar! Oğlan,
Pelekedin yüreği düzelmeyen eşeğe. Geçen gecem şular yani öz elinin sazını çalıp yüreğimizi yardı. Han ağramız beni deryayalı giyin adam. Onun yüreği martlanan. Kimi şiirin, kimi asıl Allah'ını dedeni. Bir sazını hanın yüzüne bakıp Han böyle olağımın oyunlarının birini ederin. Yurdunda yumurta toğularını emlatı oturkadı. Onun azarını dedi. Vaksa kallas, aydiyanın beyersinde mi aydiyan? Ay sağlığını. Eşter min? Eşdiyen hana. Eşteyen bolsaň öz yurdun sazını eşitmeyin. Saz kapatsa saklatmaz. Onsoňam, men göbek kanymyň daman yerim. Men öňü öten yerimem. Beynimiň mekan yerim. Şo jewdaly gumyň içi. Häzirki arzuwum. Şo jewdaly gumyň içinde aýakkalaňaç baş açyk iki baka ılgamak. Ine behiş diýilýän zat şodur hanagy. Ýöne bir behişdem däl. Behişdiňem behişdi. Bir çarwaglaňyz bolsa, maňa dogdok bolup görnýär. Men öz ýurdumyň sazyndan başga saz bilemok han. Yurdum, men senin yurdunda yumurtka toğaların. Özgüm ebedilik saz çalmaz ýaly ederin. Sen şondan başga başarjak-laryň bolmaz han. Sen ömrüňde kan çaykamakdan başga näme etdiň? Sen ýygry gylçyňdan daman ganyr derýa bolup akdy. Sen näçe iniler ogulsuz, näçeler ärsiz, näçeler dogonsuz goýduň. Ol göz ýaşlar ýöne ýatmaz. Aýlar geçer, ýyllar geçer, asarlar geçer. Biz mydama ýeke bolmaz. Haçanam bolsa, şo gum depeleriniň üstünden azatlyk guşy asmany uçar. Nesillerimiz öz ata-babalarynyň dostluk ýoluny ýörederler. Ine şonda sen nesillen, sen ýalyk galyş tirip barmazlar da, dost dogonluğa saçak başına bararlar. Sen teteller bolsa, näletlerler. Cellat! Köpletmäňde gözleriniň ikisinem bäbeneňine basyp çykaryň. Koy ol ne ölsün, ne de gülsün. Hanyň buýrugy berja edildi. Saltyk ýagty jahany görmekden mahrum boldy. Saltyk başı. Men onu gidip bilmen. Ana şiirik hany görür aňsat gelip bilmezler. Atam, hani men arkaňdan nişir. Ine. Eziz toprağım. Göbek kanymyň tamam topragy. Görnäçe ýyl saňa ar boldum. Ene toprak. Sana ayağım masanımdan derdim ýeňledi. Mehriban toprak. Seni bir yüzüme siylay. Saltyk başı. Şu gaýa çykmagyň ýekiji ýolu bardyr. Olum gaýra gapdalla bir kiçirek gowuk bardyr.
Hova. Oğuk bilen geliversen senin häzirki oturan yerin günne orsundan çıkar. Özün salık vermesen özüge adam bilmez. Kayağın aşağından olsa kervin oğlu geçenler. Eğer kervin canının sesini eşitmesen sesini çıkarmakın. Gün vatardan geçen kervin bilen işin olmaz. O ileri gidiyenler. Günne oradan gidiyen yol olsa gayrak sizin ovağınızın üstünden geçip gidiyor. Hoş. Saldık vakşı. Men gideyin. Dağıtık geliyor. Birden bir göreyimiz. Doğru. Bol yat. Devletiniz artsın. Hoş. Sağ olun. Hoş. Saltığın yeközi içini gepet oturşunu, günün doğannım, yaşannım bilen okti. Tüm garanklık bilenim bir tüsü öğrenşip gidipdi. Ol haçan turup, haçan yatayanım duymadi. On iki kulağım günne ordaki yolladı. Be, öde kervan çağının sesi. Yönü yolun haysından kal. Günne orkusundan ötü. Be, ne edip buları? Şu yerde ödüğüm aytar kam. Gelmen. Öz iyilimi. Artık niyazımı sorap bir göreyim. Eğer öz ilimin adamları olsa, meni hükman sesimden tanarlar. Dur kardeşim senin havar alayına. Artık mı uyarım aman. Etel de boylarım ayda dillerim ey. Abimle utanım aman. Aho adamlar. O vaz nirede olsa da saltık bağışın o vazı. Ölmede yit diyenleri. Vah biçare. Halıyorun adamlar. On yanına varalım. Artık niyalatlayalım aman abim utarım aman. Siz Recep Kutluyev'in Saltık Bağışı diyen sağlı radyo oyunu dinlediniz. Gatnaştırır hem de rolleri yerine getirdiler.
Saltyk Bagşyň rolunu artist Zuma Yalmyradov, Artık Niyaz, artistka Liza Garayewa, Artık Niyaz'ın ejetiniň rolunu Türkmenistan SSR-niň atgynyň artistkasy, Respublikamyzyň Magtymguly adyndaky döwlet bayragynyň laureaty Oğul Jeren Işangulyeva. Jeren eje Türkmenistan SSR-niň atgynyň artistkasy Ene Allanowa, Murat Türkmenistan SSR-niň atgynyň artisti Durdy Magtymov. Gully Türkmenistan SSR-niň atgynyň artisti Hazy Anna Mehmedov. Xan artist Melikgul Ketbanow. Xanyň maslahatçysy artist Meret Atahanow. Ferdar artist Anna Murat Berdiýew. Leyla Xanyň gyzy Respublikamyzyň Lenin Komsomol bayragynyň laureaty Oğullurdy Mehmet Guliýewa. Gülnäzik Aman Bibi Gelmuradowa. Bakarul artistka Oğultyas Xanlyýewa. Garradam artist Durdy Saparow. Beýle rollarda çykyş etdiler artistler Berdi Aşyrow, Gurban Tatow, Bayram Atahanow, Gurban Rejepow, Gannym Anna Durduýew, Murat Niýazow, Penjuwar Ilyasow. Radioýuny alyp bardy Arap Gurbanow, taýdanlarly etdi Akmurat Şaryýew. Radioýuny goýan Zuma Yalmyradow, teleoperatory Şary Gelliýew. Redaktory Allaberdi Durduýew.